Minber-u dersgah Hoşa an mescid-u minber-u dersgah Ki başad der u qil-u kal-i Muhammed Tamamy hazirini mejlisden muaddibana haýyş edýärin yhlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahim we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeýin musalman byradarlar we belentgunyň tawassuty bilen Meniň awazymy eşitýän tamamy musalman doganlar, bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Syreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň 27-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu-ünwany Gazwa-ýe Ýamamada, Jihad-e Ýamamada sahaba-i kiramlaryň beren gurbanlyklary, döken ganlary we noş eden jamy şahadatlary barasynda silsile-be-silsile huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Öňki mejlisde huzurlaryňyzda bir kança sahabaýy kiramlaryň karnamalary we şahadatlary beýan boldy. Bu gün huzurlaryňyzda Hazreti Abu Dujana Samak ibn Haraşa razyýallahu taala anhunyň şahadatynyň wakyasy we hamçyn Hazreti Abbad ibn Bişr razyýallahu taala anhunyň şahadatynyň wakyasy we muhajir we ansar sahabalaryň Gazwa-i Ýamamada döken ganlarynyň muhtasar karnamasy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Hazreti Abu Dujana razyýallahu taala anhu Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň has neperleriniň jümlesinden te, muazzez we jelil kadr sahabalarynyň jümlesinden te, ki bularynyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen ibtidaýy islamdan bäri tamamy gazawatlarda şerik bolup, öz şahamatu, şujaatu, merdanalygyny görkezip, Allah subhanahu we taalanyň dininiň baýragynyň serbulent bolmaklygyna sebep bolup ýören jannisar we fidakarlaryň jümlesindendi. Hemmeleriňize malum ki, syratda eşitdiňiz Gazwa-ýe Uhudda we hamçynan Gazwa-ýe Bedrde Hazreti Abu Dujana razyýallahu taala anhu köp ketde-ketde karnamalaryny görkezdi. Kafyrlaryň, müşrikleriň alemwerdarlaryny, komandany jeňlerini katl edip jähenneme resid etdi. Hazreti Hamza razyýallahu taala anhu bilen Hazreti Abu Dujana razyýallahu taala anhu haýsy tarapaýki toplansa, Haýsy tarapaýki hujum-u hamla awar bolsa, şol mantykada kafyrlaryň özi galman gaçýardylar. Bularyň ýollaryny haly etýärdi, boşatýardylar. Bularynyň özi her kança mes bolan lök düýe şekilli hiç gorky-ürki bolman, Biduni supar, biduni zerikala duşmanlaryň mukabylasyna bularynyň özi jihad etýärtiler we gurbanlyk berýärtiler. Hazreti Abu Dujana razyýallahu taala anhu Gazwa-i Bedrde. Kafyrlaryň serbe-ser üç serdaryny jähenneme resid etdi. Her wagty ki Hazreti Abu Dujana razyýallahu taala anhu öz gyzyl ýalyklaryny kellesine orap meýdany jeňe çykan pillasynda Bularyň özi çatanaklap, her kança synasyny ala tarap çykaryp, her kança gopguldap, lapbyldap ýörüýärdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Gazweýe Bedrde Hazreti Abu Dujana razyýallahu taala anhunyň şo rakam edip ýöreýşini görüp aýtdylar. Hazihi mişýetun ýubgiduhallahu taala illa fi hazal mawtan. Şul ýörişlige Allah Taala bet görýär. Çatanaklap ýörişlige, gorraýyp ýörişlige, gopbaýyp ýörişlige, synaňy ala çykaryp, her aýagyňy bir ýerden goýup, Elleriň goltugyňdan daşary ýazyp, syýasat berip ýörmekligi Allahtagala bet görýär diýdiler. Illa fi hazal mawtan, meger mana şunuň şekilli kafyryň mukabylynda, duşmanyň mukabylynda, meýdany karyzarda, meýdany jihatda, elaýy kelimatullah üçin Duşman diniň mukabalasynda Allah subhanehu we taala şödip ýörimekligi hem hoş görýär, ýagşy görýär diýdiler subhanallah. Duşmanyň mukabalasynda her kança syýasat görkezip bilseň görkezmeli ekeni. Her kança synaňy çykarsaň, gadamlaryňy her ýerden goýup we her kança syýasat berip ýöriseň, Allah subhanehu we taalanyň hoşy gelýär eken ki meniň mana bul bagaýrat bendäm, meniň bul musulman bendäm, meniň bul muhlis bendäm meniň duşmanyň mukabylasyna musulmançylygyň syýasatyny görkezip otyr diýip Allah taala hoşy gelýär eken. Şol jähetden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabaýy kiramlar bilen Sulh-i Hudeýbiýeden soňky ýyl haj etmäne baran pillasynda Allah subhanahu we taala pygamberlerimiziň tawassuty bilen sahabaýy kiramlarga aýtdy ki, Sizler awwalky üç ýörişiňizde palwan ýöriş edip ýöriň diýdiler, palwan ýöriş edip. Ta ki daş-töweregiňizdäki garap oturan kafyrlar Ýene bular Medinä baryp zaýyp bolup galypdyr. Medinä baryp bularyň özi bir ajyz, gorkak bolup galypdyr diýip, olaryň göwnüne gelmesin, sizler palwan ýöriş edip aýlanyň Hanaý Kabanyň daşyndan diýdiler. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Allah subhanahu we taala duşman dinleriň mukabylasyna her kança syýasat bilen ýörimeklige öz musulman we muhlis bendelerinden dost görýär. Hazreti Abu Dujana razyýallahu taala anhu meýdany Karyzara çykan pillasynda häli uruş şuru bolmazdan owal öz syýasaty bile duşmanlary gorkuzýardy. Kellesine gyzyl ýalygy daňýardy. Muny daňandan soň sahaba-i kiramlar aýtýardylar ki, indi Abu Dujana Samak ibn Haraşanyň özi Şehit bolmaklyga, gan dökmeklige teýýar boldy, kellesine gyzyl ýalygyny orady. Indi munuň meýdany Karyzarda karnama görkezişine garaň diýip, sahabaýy kiramlar birek-birine aýdyşýardylar. We duşmanlaryň ýüreklerine howf tary bolýardy. Hazreti Abu Dujananyň şul haýatu, suratyny, syýasatyny görüp. Hazreti Abu Dujana razyýallahu taala anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen mutaaddat gazawatlarda şerik boldular. Merdanewar uruşdylar. Hiç billesinde arkasyny döndürip gaçmadylar. Hiç billesinde ziri kala giýmediler. Hiç billesinde eline supar almadylar. Iki gylyç bilen uruşýardy. Sag elinde hem gylyç bolýardy, çep elinde hem gylyç bolýardy. Gazweýi Ýemamada hem bularyň özi iştirak edipdiler mutawajjy boluň. Taryh-u syratyň kitaplarynda ýazan Hazreti Abu Dujana razyýallahu taala anhu bir gün meriz boldular. Sahabaý kiramlar soramana bardy. Ahwallaryny, weziýetlerini sorady. Hazreti Abu Dujana razyýallahu taala anhu agladylar. Sahaby kiramlar aýtdy ki, näşe aglaýarsyňyz? Aýtdy ki, men meriz bolup, bisteräniň üstünde ýatyryn. Meniň özüm gorkýaryn ki, meýdany Karizarda gylyçlaryň, şemşirleriň eserinden zahmy bolup, bedenlerim parça-parça bolup, jamy şahadaty noş etmän, bisteräniň üstünde bir ajyz ýatyp öljekmekam diýip gorkýaryn, şonuň üçin aglaýaryn diýdiler. Garaň gaýratyna aziz kowumlar! Sahaba-i kiramlaryň her birekleriniň arzuw-armanlary şoldy ki, bisteräniň üstünde ýatyp ölmeseler. Aram düşegiň üstünde ýatyp ölmeseler, şehit bolsalar, gan dökseler, bedenleri parça-parça bolsa, Allahnyň ýolunda, Elaý kelimatullah üçin, Islamyň baýragyny serbulend etmeklik üçin, Islamdan, Kurandan, dinden, Pygamberden, mesjitden, medreseden difa etmeklik üçin meýdany Karizarda şehit bolsam, bedenlerim parça-parça bolsa, bölek-bölek bolsam, yssy-yssy ganlarym dökülse, meniň özüm ganymy kefen edip, Allah subhanahu we taalaň rizaýatyna ýetişsem diýip arzuw etýärdiler. Allahu ekber diýiň bawazy bilen. Allah subhanahu we taala bizleriň hemmelerimize her birekleriňiz arzuw ediň ki jamy şahadat nesip etsin. Şahadat, şu rakam bir nyamaty ki, onuň jaýyny hiç bir nyamatyň özi tutup bilmeýär. Şol jihetden her bir sahabanyň özi Emiril Muminin Hazreti Omar razyýallahu taala anhu mutawajjih boluň. Ki bularyň özi halife boldular. Emiril Muminin boldular. Uruşa giden pellasynda, jihada giden pellasynda Emirül-Muminin saýyp galsyn. Bular gitmesinler. Musulmanlaryň masalyhlary üçin bularynyň özi işlesin. Tamamy sahabalar, azaý şuralar meşwere berýärdi. Amma bular aglap galýardylar ki men kaçan şehit bolarynka? Men kaçan şehit bolarynka? Men kaçan Allanyň ýolunda, Allanyň diniň duşmany meni gelip bir, bedenlerim parça-parça edip, zahmy edip meni şehit ederka? Hemişe şuny arzuw etýärdiler. Öten juma güni eşitdiňiz ki, Zeýd ibn Hattab inisi şehit bolan pille agladylar we aýtdylary ki, Haý, meniň inim iki zatdan menden öňe düşdi. Birisi musulman bolan pille menden owwal musulman boldy. Ikilenji şehit bolan pille menden owwal şehit boldy. Kaşki men owwal musulman bolsamdy inimden, kaşki men owwal şehit bolsamdy diýdiler. Şol jihetden Hazreti Emiril Muminin Umar ibn Hattab razyýallahu taala anhu her bäş wagt namazyň yzyndan dua etýärdiler. Allahumma inni es'aluke şehadeten fi sebilik we mawten fi beledi habibik. Hudaýa, Seniň ýoluňda şehat, şehit bolmaklygy meniň özüm dost tutýaryn. We Seniň Pygamberiňiň mantykasynda, Seniň Pygamberiň şäheri Medine-i Munawwarada, şu ýerde meniň özüm şehit bolmaklygy dost tutýaryn we şu ýerde men defn bolmaklygy dost tutýaryn. Sahabalar heýran galýardylar ki, häli Medinede kafir-a ýok. Medine fetih boldy. Mekke fetih boldy. Tamamy Jeziretul Arap fetih boldy. Misr-u, Şam-u, Iran-u, Kisra-u, Farslar fetih boldy. Siz näme diýip dua etýärsiňiz? Bu ýerde size nädip şehadet nesip bolar? Hezreti Omar razyýallahu taala aýtdylar ki, Allah Taala Kur'an-y Şerifde aýdan Ud'uni astajib lekum. Dua ediňler menden, diläňler menden öz dilekleriňizi, näme dilegi ki sizler dileseňiz men bererin diýerin. Şol jihetden Allah Taala maňa şul öz paýgamberiniň şäherinde hem şehadet nesip etmekligi men dilesem maňa ata eder diýdiler. Subhanallah diýiň awazy bilen. Garaň, duasy kabul boldy. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu namazyň üstündeti. Alda imam bolup namaz berip oturan pellasynda duşman, kafiriň özi, zalymyň özi gelip, bularyň yzlaryndan hanjar bilen hemle edip, Bular şol mihrapda şehit boldular, şehidi mihrap diýilýär. Şehidi mihrap boldy Hazreti Omar Faruk razyýallahu taala anhu. Hazreti Ali razyýallahu taala anhu şehidi taryky mesjid, mesjidiň ýolunda şehit boldy Hazreti Ali karramallahu wejahu. We Hazreti Osman-y Gani razyýallahu taala anhu şehidi Kuran, Kuran okyp oturan pellasynda awwalin katreýi gany Kuranyň üstüne damyp şehit boldy. Aziz kowumlar! Aziz muhlisler, çaryýarlarymyzyň hemmesi şehit boldy. Pygamberimiz şehit boldular. Pygamberimiz kafyryň, müşrikiň, ýahudyň beren zäheriniň eserinden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şehit boldular. Hazreti Ebu Bekir Siddik razyýallahu anhu zäher berip şehit edildi. We üç çaryýarlaryň üçüsi gylyç bilen zahmy bolup, jamy şehadaty noş etdiler. Malum bolýar ki, şehadatyň özi ala terini nimat, uzma terini nimat. Şol jihetden Abu Dujana aglaýardy, meriz bolup düşeginde ýatan pillasynda, Men-ä şunça uruşlara bardym, 27 gazwa Resulullah bilen şerik boldum, lekin bedenlerim zahmy boldy, lekin jamy şehadat maňa nesip bolmady, indi men şu düşegiň üstünde ýatyp ölerinmikä diýip aglaýaryn, şundan gorkup aglaýaryn diýdiler. Sahabai kiramlar dua etdiler ki, Allah Teala saňa meýdany Karizarda şehadat nesip etsin. Abu Dujan aglap amin diýdiler ki, amin sizleriň dualaryňyza. Maňa Allah Teala meýdany Karizarda kufrun mukabylynda jamy şehadat nesip etsin diýip aglap dua etdiler meriz pillelerinde. Soň Hazreti Abu Dujan razyýallahu taala anhu aýtdylar mutawajjih boluň. Allah subhanahu wa taaladan umydybarlygym bar. Eger men jamy şehadaty noş etmän, bisteräniň üstünde ýatybam eger meniň özüm wefat edasam, Allah taala meni magfyrat edermekä diýip umyt etýärin diýdi. Çünki iki sany hyslatym bar, bir ajizana hyslat. Şuny Allah taalaga wesile etsem, Allah taala şol sebäpli meni maaf edermekä diýip umyt etýärin diýdi. Ol iki hyslaty soradylar sahabaýy kiramlar. Soramana baran adamlaryň özi. Aýtdylar, birisi şul ki, mutawajjih boluň. Men hiç pillasynda agzymdan ýaramaz gep, gaýbat, tohmet, buhtan, bigerek gepi biduni zarurat gepläm ýok diýdiler, subhanallah diýin bu awazy bilen. Bagaýry zarurat, dünýewi gepi hem men agzymdan gepläm ýok, köpräk hamuş tebiýetdiler. Bir zarurat bolsa geplýärdiler. Bir adam gep sorasa jogap berýärdiler. Bir ýagşy gep geplemeli bolsa geplýärdiler. Bolmasa ýaramaz gepden hatda imkan agzyny saklap ýörýärdiler. Subhanallah diýin bu awazy belent. Ana bu sahabalaryň hyslatydy. Pygamberlerimiz çünki terbiýe berenti. Pygamberlerimiz talim berenti ki, Kulil haýra we illa faskut. Eý meniň ummatym eger gepleseň ýagşy geple, bolmasa ümsümjek oturgynyň diýip terbiýe berenti pygamberlerimiz. Bolara bolmaz agzyň goýbermagynyň, belany pelan rakam, belany pismidan rakam. Kowmuň, milletiň, musulmanyň hakynda nahak narawa gepläp öz sowaplaryň hyrmanlaryny berbat bermeginiň, gerdeniňi beste etmeginiň, özüňi dowzaha jähenneme barabarlamagynyň Kulil haýra we illa faskut gepleseň ýagşy geple, ýagşy gepläp bilmeseň ümsümjek eşidip oturyp gezber diýýärdi pygamberlerimiz aýtýardy sahabalaryna, ummatlaryna. Amsik aleýke lisanek, O ummatym, mana şu diliňi saklap gezginiň, diliňi saklap gez, sen nejat taparsyň. Bir sahaba gelip sorady, Men nejatu ýa Resulallah? Nejat nämede ýa Resulallah? Nätsem nejat taparynka? Çünki ol köpräk gepleýärdi-de. Pygamberlerimiz dillerini çykaryp tutup görkezdiler. Amsik aleýke lisanek, Mana şul diliňi saklap gezginiň sen nejat taparsyň diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, Bazy merdimler kyýamat gün şu diliniň sebebinden, dilini köp goýbaranyň sebebinden jähenneme başaşak urlar diýdi. Roza, namaz, zekat, haj eden ybadatlarynyň hemmesi berbat bolar. Hemmesi zaýa bolar. Perişdeler eltip başaşak urarlar. Näşe min bolup jähenneme taşladyňyz aýtdy ki sen diliňi saklamapdyň dünýada diliňi. Musulman biraderyň izzetini paýmal etdiň. Abroýyny paýmal etdiň. Neň-u namusyna tejawuz etdiň, izzet-u abroýyny tejawuz etdiň, gaýbat-u töhmet-u buhtan etýärdiň, şol jihetden seniň ne rozaň kabul, ne namazyň kabul, ne zekatyň kabul, ne hajyň kabul, şu diliň sebäpli sen jähenneme taşlanyp otyr diýilmeli. Allah nejat bersin, amin diýiň bu awazy bilen. Hazreti Abu Dujana. razyýallahu anh aýtdylar ki, men bir umydwarlygym şul ki, dilime her kime çozam ýok diýdi. Dilim bolar bolmaz goýbaram ýok. Dilimi kentrol edip ýörýän ana şundan bir umydwarlygym bar diýdi. We ikilenjisi, Hemişe musulmanlar barada diýdi, meniň hiç kinäm ýok, bir musulmana azar berem ýok, bir musulmany ýüregimden duşman görem ýok, bet görem ýok, bir musulmanyň peýini gyrkjak bolup yzyna düşem ýok, bir musulmanyň öňünden gurp gazyp, çukur gazyp, guýy gazyp ýykjak bolup gezem ýok, musulman doganyma hiç birle kine edem ýok, hyýanat edem ýok, ýaramazlyk edem ýok, musulman doganym bilen hemişe meniň ýüregim sap diýdi, Subhanallah diýiň owazy bilen. Bir-ä zabanym, ikilenji ýüregim, şol iki zady saklap ýörün, şol jähetden umyt etýärin ki, Allah Tagala meni maaf etse, magfyrat etse diýdiler, Subhanallah diýiň owazy bilen. Sahabai kiramlar muny eşidip agladylar, aýtdylar ki, Allah Tagala bizlere hem şol sypaty nesip etsin diýdiler. Siziň şol sypatyňyzy bizlere hem nesip etsin diýdiler. Sizlerem hemmäňiz Hanaý Hudada otyrys yhlas bilen Amin diýiň ki Allah Taala hem bizlere şol sypaty nesip etsin. Amin diýiň bawazy bilen. Dilimizi musulman byraderimiziň aýbyndan, gaýbatyndan, tohmatyndan saklamaklyga, ýüregimizi bir musulman byradere hyýanat etmeklikden saklamaklyga, şol iki zady hifazat etmekligi hassatan Allah Taala bizlerge hem nesip etsin. Hazreti Abu Dujana muny beýan etdiler. Sahaba-i kiramlar muny taýyt etdi. Behterin sypat munuň özi musulman adamyň şanynda. Bilahyra Hazreti Abu Dujana ýagşy boldy. Syhatýap boldy. Gazwa Ýemama gitmeli boldy. Bularam gylyçlaryny, naýzalaryny, aslahalaryny dakynyp, sahabalaryň öňüne düşüp, aýnym Ýemama bir aýlyk ýolty hereket etdiler. Gaýtdylar kesellerinden ýagşy bolandan soň. Bilahyra, meýdany Karizarda, meýdany Ýemamada şu rakam bir şujaat u bahadyrlyk görkezdiler. Sahabalar dodaklary dişläp galýardy hüjüm edip giden pille kapyrlaryň üstüne. Bilahyra, kafyrlar, murtatlaryň özi gaçyp baga girdi. 20 müň nefer katyl bolandan soň kablen eşitdiňiz baga girdi. Bagyň aşmak üstünden aňsat däldi. Derwezelerini açmak aňsat däldi. Owal bir sahabanyň wakyýasyny beýan etdim ki, ony supara taşlap atdylar. Hazreti Abu Dujana razyýallahu anh şunuň yzyndan taryhyň kitaplarynda ýazan, aýtdy ki, geliň meniň aýagym aşagynda bir çöküm aýa boluň. Meniň aýagym aşagynda bir iki sanyňyz durup berjek dälmi? Bir kança sahabalar gelip aýagynyň aşagynda durup berdiler. Hazreti Abu Dujana bularyň üstüne çykyp, şol Musaýlima-i Kezzabyň galasynyň üstünden aşyp aňyr tarap taşladylar. Amma agramy azjyk agyrrakdy. Muny gyşykrak düşdi, aýaklary döwüldi. Bir aýaklary zahmy boldy. Bir aýagy bilen imedekläp baryp bularyň özi kafyrlaryň üstüne hüjüm etdi. Allah Tagalanyň rahmeti joşa geldi. Şu rakam yhlasyna ýaraşa şul sahabamdan, şul paýgamberiň sahabasyndan ketdeken hyzmat alaýyn diýdi. Hazreti Abu Dujany imedekläp özüne Musaýlymay Kezzap duşmany Resul we duşmany Allanyň ýanyna ýetişdirdi. Wagtyky Wahşynyň özi ony harba bilen maýdajyk gylyjy bilen uran pillasynda Musaýlymay Kezzap ýykyldy. Yzyndan ikilenji mertebe Musaýlymay Kezzabyň kellesine gylyç salan Abu Dujana Samak ibn Haraşaty Subhanallah diýiň owazy bilen. Aýagy döwülse hem imedekläp baryp ta wagtyky duşmany Alla we duşmany Resuly jähenneme resil etmese ýüregi takat etmedi Subhanallah diýiň owazy bilen. Ana bul ta aziz komlar sahabanyň gaýraty. Bul ta sahabanyň himmeti. Bul ta sahabanyň jüraty. Hemmelerimize bir ketdeken sabak bul taryhy wakyalar. Musulman bagaýrat bolmaly. Musulman bajürat bolmaly. Musulman neňi-namusyndan difa etmeli. Musulman izzet we abraýyndan difa etmeli. Musulman dininden, imanyndan difa etmeli. Musulman Kuranyndan difa etmeli. Musulman mesjid we medresesinden difa etmeli. Musulman alim we karysinden difa etmeli. Musulman talyby ilm we hafizi Kuranyndan difa etmeli. Hazreti Abu Dujana şekilli we başga sahabalar şekilli. Allah Subhanahu we Taala hemmelerimize sahabalaryň gaýrat şekili gaýrat, şahamat, jürat, himmet, ihlas we merdanalyk nesip etsin. Amin diýiň bawazy bilen. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun we salamun alal murselin velhamdülillahi rabbil alamin we sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer.